Dana goja. Men sizin ýa-da maslahat sorak geldim. Yere vakali, haydi otur. Men senden diye. Atam bana 3 maslahat berdi. Ol şu maslahatlar tutsaň hiç wagt, hiç ýerde hor bolmarsın. Arskalyň artar. İl arasynda mertebeň bilent bolar diýipdi. Men atamyň maslahatyny sypdyrman ýerine ýetirdim. Ýöne nersim artdy. Ne de il içinde mertebem. Gaýtam. Gadananyň bedenime ýetenok. Adamlaryň arasynda abraýdan gaçdym. Yaran soň atan sana ne maslahat berdi? Atam bana iş başına varanda hiç kime salam verme. Koy adamdan ödüler sana salam versin. Süýçlüýç tagamlary ýyp durdy. Köpçülüge varanda bolsa her gün täze kowuşga ýyp bar diýdi. Yaran soň sen näme etdiň? Benim atam diýşýaly. İş yerine varamda hiç kime salam vermedim. Her gün süýçlüýç tagamlary ýydim. Köpçülüge varanda bolsa täze kowuşga ýyjak bolup jumlan çykdym. Oğlum, atan sana tapılgıda doğru maslahat beripdir. Ýöne sen onu doğru düşünmändin. Ne beýle bolýar? Düşünürseňiz bilen daha ne olacak? Atan sana iş başına varanda hemmeden öň bar. Rahmetten adamın kaygırma deyipdir. İş başına hemmeden öň barsaň senden soňky barynlar sana salam berer. Günne süýji tagamlary iyi diýmek bolsa halal rahmet çekip halal iyi diýmekdir. Halal rahmetten kadanan kadancık nagmaty ähli nagmatlardan tagamlyr ol. Köpçülüge diňe täze kowşaýyp bar diýmek bolsa öýden çykanda kowşuň evine şeýin tämiz bolsun. Köpçülüge baranda edil täze ýaly bolsun diýmekdir. Ine oglum. Ataň beren şu maslahatynyň manyny şulardan ibaret. Şular dogry ýerine ýetirseň hiç adam hor bolmarsyň oglum. İl içinde avraýyň, hasan belinde göterilir.